halk artisti Oradgul Abbasova bizde mihmançylykda. Tugolum meni yaptım çıkarmanlar o nereden zannedip. O begenip geldim. Sağ olun, minnettar. Inni Oradgul eze goja gılgınjak çay urtdu. Inni hafam kıyın sorular başlaya. Sen şey yaman itirazım. Sen şey beni yasıman bilecek olup dursun. Oradgul eze, şu dören degişme. Sizin durmuşuňuzda bolanmy ýa-da bir ssenariýasy awtor da barmy şu degişme? Şu televizorda oýnandy diýdi, belli bir är tutgana denildi. Başa taýdan gideýeli. Daway. Awa, nerden gidelim? Drone yermedi. Ştaydan mı diýdi? Ştaydan ben sahnadan gitmeýin. Madama sahnada olayın. Belki dileňiz kabul Awa. bolsun.